السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا وشفيعنا، حبيبنا طبيبنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هما نذين طاعات إبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين وترشق لنذ ومحبت لنذ دعاء خير لنذ لطف كرم بلا pek Allah kabul edip de hemmenize iyilun içeriğiniz, dosyarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gönünmek, yüze aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bulup, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden dinimiz, dünyamız avatlıktan ayırmasın inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetul lil alemin, Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 60. yaşında dünya boyunca tarihte bir ma'ruf bolan bir vakia, inşallah Huday kokludunun 2 bölükte bir hefte bilen Allah'ın koklamayı bilen 2 heftenin içinde Gazve-i Mu'te, Seriye-i Mu'te, Müslümanlar 3000 nefer ve kafirler 200.000 nefer olqan bir dünya boyunca bolan vakia. Yani bir Müslüman beraberine 70 kafir. Bir Müslüman 70 kafir. 66 oluyor dakik hesap etsek. Müslümanlar 3000 nefer, kafirler 200.000 nefer. Dünya boyunca bir olqan bolan vakia ve İslam ve hak dinin bir olqan mucizeleri içinde bolan bir yağdaylardan. İnşallah Huday kokludığından dakik senetli kitaplardan, tarih kitaplardan hizmetine de yetirir inşallah. Emma bir Mu'te gazveti, yani Mu'te diyen yer, Şam'ın berlerine Medine-i Münevvere'den takriben 700-800 kilometre fasılalı. 1000 kilometre golay fasılalı yerde. Göreyli näme waqialar bolupdyr. Nämeden çirin bir jeng dörepdir. Ba'atha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Harith el-Azdi radiyallahu anh ila Meliki Busra bi kitabin. Peygamberimiz Harith el-Azdi diyen bir sahabasını Şam'da bir Heraklius'un tahti nazarini, Urupan padişahının eteğinde bir padişah varmış, Şam tarafta şoňa bir nama yazıpdyr Peygamberimiz. Aham Harith el-Azdi diyen sahabasyna beripdir. Şunu akitde
800 kilometre yerleri, çölleri geçirip, şol Demeşk'da, Şam'da bir padişaha şoňa täbil ber namany diýipdir. Bir Hazreti Harith el-Azdi'de mübarek namany alıp gidiýär. Täşo taýdaki Arap padişahlarının biri şoňa amanaty täbil bermek üçin. Aham ewünne şo ýurtlary Mu'te diýen ýere ýetenne jangy Mu'te şoňa adyna galýa. Mu'te diýen ýere ýetenne şo taýlarynyň bir başlarynyň biri ewüni keselip ewünden çykýa, Peygamberimizin iýberen adamsynyň ewünden. Faqala ayna turidu? Qala ash-Sham. Irak barýan diýipdir. Aham ol Peygamberiň sahabasy aýdypdyr, men Şama barýan diýipdir. Aham ol ewünden çykan zalim aýdypdyr, la'allaka min rusuli Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem. Sen elinde nama da ba, seni Muhammed bir ýaňa iýberen däldir ha diýipdir aleyhissalatu vesselam. Aham o da aýdypdyr, naam ana rasulu rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. O da aýdypdyr, men Rasulullah'ın iýberen adamsy men diýipdir. Fa amara bihi fa uthiqa ribatan thumma qaddamahu fa daraba unuqa wa lam yuqtal rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem siwahu. Aham kenara çekip şundan diýipdir. Haydurup kılıç bilen kelletini kesip sefiri öldürüpdir. Peygamberimizin iýberen sefirlerinden, iýberen adamlarından nama iýberipdir, adam iýberipdir. Ýekije iýberilen adamsyň öldürileni fakat Hazreti Harith el-Azdi. Dünýä boýunça namresan hiç öldürilmeýär. Dünýä boýunça sefir öldürilmeýär. Emma şe zalim adam Peygamberimiň şe sahabasyny hiç bir bahanasy, hiç bir sebebi ýok. Fakat sen Muhammed'in iýberen adamsyň aleyhissalatu vesselam Hawwa diýipdir, daňyp haýdurup kellesini kesip öldürüpdir da. Emma bir qysgaçyk bir ders alyp men iýdin alyp gideýin. Ey mümin musulman dogalla. Hop şol Hazreti Harith el-Azdi kellesi kesilli jany çykdy. Ey mümin musulman, on soň bir şoň üstünde bir ölüm bady da, hemmämiziň de başymyzda ba. On soň bir gün şu ruh çykmaly da, on soň bir ölüm badyan başynda. Hudaý ýoluna çykypdyr, aňyrsyn pikretsen gönenipdir da. Peygamberiň diýenine deýinip barýarmyş. Peygamberiň buyrugyn ýerine ýetireýinip barýarmyş. Naman täbil bereýinip barýarmyş. Bersi 700-800 kilometr ýollary teýetmeli, geçirmeli. Men Peygamberiň namasyny ýetireýinip, şo ýolda damaq çalynypdyr, kellesi kesilipdir. Hazreti Mevlana bir iki beyt aýdýa, ýöne derman beytlerden. İki beyti okuyayn, manasyny aýdyp geçeýin hom. Onsoň bir ölümme başyna düşdi, tamam boldy da. Beyze-i mar erçemanet der şebe, beyze-i gunceşka durastre, hemçenan der merg yeksan mi revim, nim der khusran u nimi khusrovim. Beyze-i mar erçemanet der şebe, beyze-i gunceşka durastre, yılanyň ýumurtkasy bilen kuşyň ýumurtkasy meňdeşdir diýipdir. Yılanyň ýumurtkasy bilen bir neçe kuşlaň ýumurtkasy meňdeş bolmaly. Emma soňram ýumurtka ýarlanna, yılanyň ýumurtkasyndan näme çykýar? Zäherli yılan çykýar. Kuşyň ýumurtkasyndan näme çykýar? Kuş çykýar. Uçup beren çykýar. İnsanyň da ine gowresi bar, ine el ayagy bar, ýaňak dodogy bar, hemmämiziň bir kalbut, bir cesedimiz bar. Ýumurtka ýarlanna içinde näkizat çykýany mümin musulman dogalla. Biziň de ruhumuz bir gün çykmaly şinçinden. Şıqqin hesabyna, qilaf hesabyna, bir kif hesabyna, bir qap hesabyna, bir sanlyk hesabyna. Näme hesap borsaň borşy. Bir gün şiň içinden ruh çykyp gitmeli. Doga adamyň ruh şart bolsun diýip doga etmeýärmi bir adam aýyrlanna. Şi bedeninden bir gün ruh çykmaly,
Aham همچنان در مرگ یکسان می رویم، نیم در خسران و نیمی خسرویم. هم adamlaş mahal yaşap be Müslüman, kafir, salih, fasık hemmesinin el ayağı var. Şayet bir tör kafir de olsun, avadan mı olsun? Gelişirken mi olsun? Ama hadir ruh çıkanak. Ama onun içinden yılan çıkacak mı, ya kuş çıkacak mı, ölünne belli olacak. Onun içinden näme çıkacağı, ruh yiyerek çaşın çıkacağı, ruh näme yağdayı bilen gideceği, evinden Firavun çıkacak mı, Ebu Cehil çıkacak mı, kafirler çıkacak mı, ya evinden Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam çıkacak mı, ol hadir belli der ol. Hadir yumurtkan içinde, hadir qılafın içinde, hadir kifin içinde, hadir qabın içinde. Hon taşından belli olmayacaqdı. Hon ruh çıkandan sonra o näme diyor, beş belli ol. Taşından beyzeye mar erçemanet der şebeh, beyzeye gunceşka dur astra, همچنان در مرگ یکسان می رویم. ölünne hem bir form ölüyendir. Ama kafir Müslüman tabii ölüye ya tesadüf filan ya her yağdaylar olsun. Ama nim der husran nimi husrovim. Husran nidiği zirer çeken nidiği husro didiği de olu kon qava adam var dünyeden geçik diye dedi. İnhe bibenden on son bir ölüm badı üstüne o yerde ölüm düştü gönünü gitti bu adama. İnni gurrun idin var öyle. Peygamberimize bir haber geliptir, qatı narahat boluptur. Ve iveren namı deyip, ivereni mu'tediyen yerde falani öldüraptır, zoruna dayanıp. Ve hakimu Dimeşk haddede bi'i'lanil harb alel medinetil munavvara. O ham Şam'da Dimeşk'ın dövrünü Arapla bir form hükümleri veriptirli, eştiriptirli, dövrü yayradıptırla Medine-i Munavvara'ya dofulacak deyip. Bir de iki oldu. Üçüncü, وَقَدْ قَامَ نَصَارَ الشَّامِ بِزِعَامَةِ الْإِمْبِرَاتُورِ الرُّومِيَّةِ بِالْاِعْتِدَاءَاتِ عَلَى مَنْ يَعْتَنِقُ الْإِسْلَامَ. Üçüncü, şu dövrükte her kim Müslüman olsa, ol Türkiye, Yunan, Heraklın, Urupan padişahının zoruna dayanıp da Müslümanlar ya öldürüyenmiştikli ya eziyet veriyenmiştikli. Yine üç yollu Peygamberimizi bir yağdaylar narahat etiptir. İyi veren adamsını öldürdüler. O ta adam Müslümanlara emniyetlik yok boluptur. Ve şu ta adamını bir koşun doğrulacak bolup bürünmüştikler bärik iyi vermeden çüreyim. Peygamberimiz bir yağdaylar eşitip narahat boluptur. فندب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس وأمرهم بالتجهز للقتال. Bütün sahabalarını eşittiriptir. Bir olaqan ceng Huday için, din için şu ta'daki Müslümanlar rahat bolmadan çüreyim ve her kim Müslüman olacak bolsa kaygısız bolamalı deyip ve İslam devletinin gücünü kökülmeden çüreyim näçe güç bolluğundan tayarlanmalı bolýaňyz diýipdir Peygamberimiz. 3000 sahaba tayyar bolupdyr. 3000 sahaba tayyar bolupdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özde galmakçy bolupdyr Medine-i Munawwarada. 3000 sahaba näme tikmeli? Bir farmandeh tikmeli, bir baş tikmeli, bir emir tikmeli. Kimi goýar kan Peygamberimiz emir? Emmeti üşellerine öyle namaz okuyup bolallarından sonra Peygamberimiz aydıptır. Zeyd ibn Haritha emirun nas. 55 yaşın devrindeki Hazreti Zeyd ibn Haritha Kur'an-ı Kerim'de Peygamberin sahabalarından bir neferin adı var. O da şu Zeyd ibn Haritha. Sizin başınız 3000 neferin emiri şın kefi yürüymeliyiptir. Zeyd ibn Haritha baş olmalıyiptir. Hazreti Ebu Usame Zeyd ibn Haritha Kur'an-ı Kerim'de ikinci adı gelen Peygamberimiz evinden kucaklap Medine-i Munawwara'ya gelenden mağrayından okşalan adam. O Peygamberimiz aydıptır ve eymullah إن كان لخليقا للإمارة وإن كان لمن أحب الناس إلي رواه الإمام بخاري. Peygamberimiz aydıptır. Şu Zeyd men şunu emir ediyen, baş ediyen gelişyaş baş olmağı deyiptir.
Şu Zeyd ibn Harise şu qoşunun farmandası olmağa, başı olmağa, şun liyaqatı var, şun jayı var, şun haqqı deyipdir. Şu Zeyd ibn Harise'nin min bitir qowur yanına diyilen adam. O şu jengde de näme boljak? Şehit boljak sahaba. Peygamberimiz aydypdyr. Sizin içinizde emir kim? Zeyd ibn Harise. İyidi. Fe in qutila Zeyd ibn Harise فجعفر ibn Abi Talib. Eğer Zeyd ibn Harise şehit bolsa, ki şehit de bolýar şu jengde. 35 yaşın döwründäki Hazreti Ali Murtazaň dogany Ja'far ibn Abi Talib emir bolmalydyr. Eğer Zeyd ibn Harise şehit bolsa, Ja'far ibn Abi Talib emir bolmalydyr. Eşbehte halqi ve hulqi dilen sahaba. Ey Ja'far, sen hem ahlagın hem sen yüzüňiň maňa beter meňdeş sen diýilen sahaba. O şu jengde de şehit boljak o da. Ja'far ibn Abi Talib de şehit boljak şoň içinde. Peygamberimiz bu iki gözüniň arasyndan maňryndan okşan sahaba. İki nefer intikab etdi. Zeyd ibn Harise eger bir şehit bolsa Ja'far ibn Abi Talib. Fe in usiba Ja'far fe Abdullah ibn Rawaha. Eğer Ja'far da şehit bolasa, üçüncü emiriniz Abdullah ibn Rawaha diptir. Bir de şehit bolacak. Fe in usiba Abdullah felyertadil muslimun beynehum raculan felyec'aluhu aleyhim. Eğer men üçüncü intikab edenim Abdullah ibn Rawaha da şehit bolsa, derru maslahatlaştan özüňiz birini tikagan ki onun Müslümanlar Hazreti Halid ibn Velid'i emir tutunacaklar. Müslüman bolany 3 ay boldy geçen hefte geçenler gördüňiz. Peygamberimiz 3 neferiň adyny tutdy. Zeyd ibn Harise. Eger şehit bolsa Ja'far ibn Abi Talib. Eger şehit bolsa Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha diýilen adam Medineli sahaba. Awwalin bar 10 nefer bar peýgamberiň ýanyna musulman bolan sahabalardan. Ni'mar racul Abdullah ibn Rawaha diýilen sahabe. Ey Abdullah ibn Rawaha näçe sen gowa adam diýipdir peýgamberimiz. Abdullah ibn Rawaha nibeýli gowa demeýşi diýilen adam. O da şu jengde şehit boljak sahaba. Şahir sahabamışdy. Goşga aýtýanmışdy Abdullah ibn Rawaha. Eger bir de şehit bolsa, belli bolýar öwde ulaqan jeng ba bolmaly peýgamberimiz bir farmanda bolar, bir baş bolar, bir şehit bolsa bir baş bolar, bir şehit bolsa bir baş bolar. Bir de şehit bolasa özüňiz birini baş tikaň diýipdir. Şol märekäň içinde peýgamberimiz şuurun aýdanna bir jühüt bir kafir Yahudi varmış. O qygyrypdyr. Abul Qasim in kunta nabiyyan fasammayta man sammayta qalilan aw kaseeran usibu jami'a. Ey Abul Qasim diýipdir. Eger sen hak peýgamber bolsaň 3 neferiň adyny tutdyň, eger sen hak peýgamber bolsaň 3de şehit bolmaly şolaň diýipdir. 3de şehit de bolýar da. Sen öwürläp adam saýladyň diýipdir. Falany bolar, şehit bolsa falany bolar, şehit bolsa falany bolar diýdiň. Biziň bilişimizden peýgamber bolsaň sen agzyňdan çykdy şola şehit bolmaly diýipdir. Şehit de bolýar da 3de. Ve her hal Resulullah'ın mübarek yaşayışının iyidini alıp gideylin. Ve emara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-ceyşe en ye'tu el-mekânellezî kutile fîhil haris. Koşun mülk gidersiniz deyiptir Peygamberimiz. Deslap barıp konjak yeriniz mu'te olsun. Şol haris diyen sahaba va nama alıp bariyaka Peygamberin namasyny alyp barýaka öldürilipdi. Şo taýda awwalky siziň gonmaly ýeriňiz diýipdir. Aham hemmet teýýar bolup goşunlaryny peýgamberimiz özi öwünden ýa gapdandan ýa ýylynden ýörüp Medine-i Munawwara'dan daşaryk çykarypdyr. Ýola salmadan çyryym, haýyr doga edip ýola salmaly. Aham saniyetul wada' diýä araplar Medine-i Munawwara'ň bir kert dagy bolmaly. Şu tak getirip, hoş Allah yarın diýilýän ýere yetip, hemmesini sep tutup, Peygamberimiz bir tawsiye edipdir. Gawqulagasyň.
Ey sahabalarım diýipdir. Usikum bi takvallahi azza ve celle. Hemmäňize tapşyrýan yol boýunça mydam Hudaýyň halalyny halal bilip haramy haram bilin diýipdir. Bular bir umumy tapşyrgy boldy. İkilenji ve bimen ma'akum minel muslimin hayra. Yolda yadarsınız. 700-800 kilometr gitmeli ha. Seferde de näme bolýar adam? Ýadanna gaharyň gelýär. Gaharyňyzy ýanyňyzdakiden çykaraman, biri-biriňize mehabbetli bolun diýipdir. Biri-biriňize hoş ahlak bolun. Ýolda kızgynna ýa sowukda, uzak seferde ýadap, öz araňyzda kalmagal bolamasyn diýipdir. Ve bimen ma'akum minel muslimin hayra. Biri-biriňize gowluk getirdiň durun. Seferiň içinde ýadap gurrun tapaman diýipdir. Üçüncüsü, uğzu bismillah fi sabilillah men kafara billah. Yadyňyzdan çykaraman, Hudaý üçin barýansyňyz diýipdir. Bu Hudaý üçin jihad edersiňiz, Hudaý üçin kafirler bilen çalşarsyňyz diýipdir. Bu ahirki tapşyrgyzy. İnsan eşitmeli görüňi. La taqdiru ولا تقتلوا وليدا ولا امرأة ولا كبيرا فانيا ولا منعزلا بصومات ولا تقربوا نخلا ولا تقطعوا شجرا ولا تهدموا بناء. Ey sahabalarım, çağı öldürəmän diýipdir. Gaharyňyz gelip başyna, gyzyp başyňyza çağıjy öldürmek qadagan diýipdir. İkilenji, zinany öldürəmän diýipdir. Üçülenji, garry adam öldürəmän diýipdir. Dördülenji, bir Mesihiyye Yahudi olup özüne ibadetgah bejerip şoň içinde yatan adam bolsa, jeň bilen işi ýok bolsa öldürəmän diýipdir. Beşilenjisi, hurma bag ýykamän diýipdir. Altylanjy, miwolaryny, baglaryny, ekillerini aýlamän diýipdir. Jahadyň ediplerini aýdypdyr. Garaz dargatmalan däldir diýipdir. Allah üçin barýaňyz diýipdir. Hudaýyň hukmy ýürümeden çyryň barýaňyz diýipdir. Öwürläp oturmaly Rasulullah janyň derman gurrunlaryny, ey musulmanlar, ey müminler, kafirin şylatlaryny edmäň diýip duha peýgamberimiz. Jeňi barýarlar ha, gyrylşmana barýarlar ha. O da bar Rumun kafirleri ha. Musulman tapsyly öldürjekden ha ola. Çağı öldürmän diýipdir. Denana degmän, garra degmän, baglaryny degmän, miwolaryny degmän, ibadatda yatan bolsa degmän diýipdir. Aham baraňyzdan soňra 3 zada çağırarsyňyz diýipdir. Gowy düşündirersiňiz İslamiýeti. Onu kabul etmesele musulman boljak dällisele, onu İslamyň hükmüniň eteginde ýaşamaly, şon boyun altylar diýipdir. Onu etjek dällisele, jeň elam edin, Allah'ın adını tutan dofulşmalı bolarsyňyz diýipdir. Ýagny janyň ortaklamaly bolýar. Aham şu taada hoşlaşyp, açylşyp barýar kala bir waky'a bolupdyr. Waky'a bolan ýagdaýa gysgadyk, ýöne oň içinde 3 tane ulaqan ders we Hudaý üçin gulak asyň. Mübarek Ramazan aýda ýetip gelýär. O derslerden öz ıgtıqatlamız, öz ahlaklamız ve öz amallamız saflamadan çürüyüm. Belki aydiyanın özüne ve eşdiyallere ders olsun. Aham şeyle ayrılışıp barya kala, açılışıp Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabalar öz yannakilerle Medine'ye almalı, Medine'ye Munawwara'ga 3000 sahabada anrik Şam'a gaşin uğramalı olanna Abdullah ibn Rawaha ikilin yüzüne tutup ağlaptır. Ol 3 tane bellinenin üçüncüsü. Gözlerinden düğme yaş akı veripdir. Sahabalar heyran qaltdyrlar. Bismillah. Ma yubkika ya ibn Rawaha. Näme dat sen ağlat diýär diýipdir. Meselem oğlan şondan aýryşyp barmak ağlat diýän ýanak, ýeri ýurdu we ýanak, maly mülki we ýanak. Näme dat sen ağla diýär, näme ağlaýan sen diýipdirler. Aham ol ibn Rawaha
radıyallahu anh ol milletin pikri sap bolsun deyip aydıptır. Vallah ma bi hubbud dünya. Heleyim oğlum uşağım yeri yurdum yadıma düşüp ağlamak deyiptir. Yönü şu jengde ölürün deyip umydum ba deyiptir. Şehit de bolya öldü. O peygamberimiz bir ayet okuyordu cehennem barada. Şu ayet yadıma düşenni korkup öldüm ağlayan ey Müslümanlar cini var ya Huda için peygamberin diyen etip var ya yine de şu var şimdi ölsem şu tak men cehenneme barmalı bolamayın deyip korkyan şuna ağlayan deyiptir. Peygamberimiz bir ayet okuyordu ve in minkum illa variduha deyip cehennemin ayetini okuyordu. Korkyan şu tadı men ya halim necire bolor kam deyip ağlap dönüptür. Şun içinde var 3 tane olaqan ders var. Geçer yalı değil. Deslap kısa bu gürrünleri hala bir adam kulak asar, hala kulak asmaz. Hala kulağını girer, hala girmez. Ak gürründür bular. Bir ak yolun biri, ak akidan biri, Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan teş zamanı çili gelyen akçı yolun biri neymi? Yolun biri şu kulak asın. İnnel mu'min yara zenbehu, zunubehu keennehu qaidun tahta cebel. Yakhafu en yaka aleyhi. Vel münafık yara zunubehu ke zubabin marra ala anfih. Ravahul Bukhari. Ak yol şey. Müslüman adam günah işleri yadına düşenini şu günahlerin bir dağ yalı hesap eder ve şu dağ men üstüme yıkılsa yıkılamalı o deyip madam korkusunu bolup durur tövbe edenden sonra da deyiptir. Şu yadına düşüp kendini narahat eder deyiptir. Ama imanı zayıf adam, münafık adam, kara yönü bir formda gezip biren adam men manasına edeyim. Yara zunubehu günah vradın ediyenler deyiptir. Kezubabin merra ala anfi. Günahları yönü burnuna yüzüne bir sinek konan yani kovk koyver ya. Tamam mı oldu? Bir sinek kovan yani hesap eder deyiptir. Nem ettim ben deyiptir ondur deyiptir. Hem öyle yanından hem oğlun şoğun yanından hem dostlarının yanından. Men nem ettim deyiptir ondur deyiptir. Bir sinek kovan yani kovk koyver deyiptir. Olaqan günahları da bağ ödünün deyiptir. İna ak yol yanımış. Bir Hazreti Abdullah ibn Ravaha'nın var. Peygamber'e değil günahı bağdır. Şu günahı yadıma düşüp öyle şehit olacak ölse de, öldürülse de. Cengi var ya ha. Peygamber'in qovur yani adamsa ha. Emir intikab boldu ha. Yine şondan korkyan deyip ağlağı ötü. İkilinci almalı dersimiz ey mümin Müslümanlar. Bir beni neyme? Men kan qov işler ettim bu malaçeli. Men şoň menen cennetidirin diýenak. İden qov işleri yadına düşenak. Bir de bir ak yolun biri de. Müslüman adam qov işler kendir hesabına. Yöne men qov iş ettim deyip yadına dilini alyan değildir. Näme qov iş waqam? Bir jidanetin aydin Abdullah ibn Ravahan yöne heyran galyp oturmaly. Qala Abu Darda لقد رأيتنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في اليوم الحار الشديد حتى إن الرجل لا يضع من شدة الحر يده على رأسه وما في القوم صائم إلا رسول الله وعبد الله ابن رواحة. Sahabaların birine mi diye bir vakt bir sefere var yadı. Kan sahabaları bilen Peygamberimiz de bazı bilen içimizde. Beqadar hava qızgındı. Beqadar hava qızgındı. Sahabalar jydamany ellerini kellesinin üstüne koyordu diye gün vuruya deyip. Şu ulu milletin içinde hemmemiz ağzımız açıktı diye. Bir peygamberimiz ve bir de Abdullah ibn Ravaha ikisinin ağzı aradadı diye. Hemme sahabalar. Hemmesinin ağzı açıktı diye. Nefil arada tutulayan vakt bolmaly. Ama mere daymıştık da. Fakat iki neferin ağzı aradadı diye. Bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir de Abdullah ibn Ravaha.
İkisi ağda aradadı diye. Şol adam yo men arada tuttum men näme dip ýadyna düşenek gözünden ýaş akdyryp ağlap oty men cehennemden gorpýan dip. Ak aqida, ak iman nälerşi. Yo men falan mugu nämetdim men dip adam musulman adam sogabyna hoş bolar ha. Emma men şonu eddim diýekana men cehennemden gorkym ýok diýmek, ýa men gün beheşdi diýmek ak ýoluň içinde ýok zatdyr. Ak aqidaň içinde ýok zatdyr. Emma üçüncüsü şu barada ulukan almalı ders. Mun üstünne hefteleri geçirsek de ağ, çün esasen bilmeli de. Üçüncüsü, elhamdülillah bizim gözümüz çatıp duran yerimizden Türkmen ilinde yok zat. Yani başka kavmların içinde iştileyen bir yağday. Kavkul ağasın. Evvelene, Hudayın dostlarına, peygamber, ulamalar, evliyalar, salihiller, Hudaýyň dostlaryna mehabbet etmek, ulu sogap, maňa gurrun ýok. Evliyadan hayır duasyny almak gowdat, maňa ýetjek zat ýok. Hudaýyň dostlary, ulamalar bilen oturşmak, evliyalar bilen oturşmak, maňa ýetjek zat ýok. Ulukan bir sogap, maňa gurrun ýok. Olaň hayır duasyny alyp, diniň dünýäň awat bolsun almak, ulukan zat, maňa ýetjek zat ýok. Hatta Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh aydıptır. Aleykum bil ihvani fe innahum uddetun fid dunya vel ahire. Qawa adamlar dost tutunun deyiptir Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh. Qawa adamlar şu dünyada da sizin derdiňize yarar, kıyamatda da derdiňize yarar, elinizden tutup siz beheşte alıp gider deyiptir. Hop, musulman adam qawa adamlar bilen dost bolsa dünyada we ahirette hayır ýetjek. Maňa urrun ýok indi. Emma iyidi. İyidişi aya hamana en baş misal tutaylı. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh peygamberin barp batan dostu yerine oturan men peygamberin duasyny aldım men cehennemden korkum yok diyen kefe ağzına aldım kam ömrüne bir gedek. Hiç alan näldir? O almandır. Ahir demine çeli Hudaý azabından korkyan geçipdir. Hudaý azabından korkyan dipdir. Resulullah'ın duasyny alan adam. Nahillahum aydmaly men bir işanyň, men bir pirin, bir ewliýaň men duasyny aldım, men kıyamat cehennemden korkum ýok diýip oturmaly. Kim daýaw, kim baş, kim zorlu bolup biler Resulullah aleyhissalatu vesselamdan. Elhamdülillah ýene aýdýan, Hudaýa şükür, Türkmen ýylyň içinde görülen eşdilenler, emma başga milletiň içinde baýagdy işi. Ak ýoluň içinde ýok zatçy. Peygamberimizden täşi zamanyçyly gelýän bir ak jenneti barýan ýoluň içinde ýok aqidaşy. Bulmul zat däl. Yo men falan işanyň men duasyny aldım. Men näme bir zorlu bir pirim barmyş, zorlu bir ewliýaň duasyny aldım. Men cehennemden korkym ýok diýmek dogry kep däldir. Hazreti Ömer el-Faruq ahir deminiçili korkuda bolup geçipdir. Hazreti Osman ez-Nurayn ahir deminiçili korkuda bolupdyr. Hazreti Ali Murtaza ahir deminiçili korkuda bolupdyr. Janlary bilen Resulullah'ın hytmat edip o hayır duasyny alan adamlarçylar. Muňa gurrun ýok. Abu Hanife ahir deminiçili korkulu bolupdyr. Täşi zamanyçyly tamam ewliýalar, müňlerçe adamlara hytmat etipdirler. Hayır duasyny alypdyrlar. Yo men korkym ýok men diýen kefe agzyny almany gorkýanmyşdyklar. İnhe ulukan misaly şuň kurrunmyzda. Hazreti Abdullah ibn Rawaha arada tutan adam, peygamberimizin hayır duasyny alan adam gözünden ýaş akdyrypdy. Yo men peýgamberiň dostu men kıyamatda men näme zatdan gaýgym boljak men diýanak belki gözünden ýaş akypdy. Sofa la yarişan biter qawaýdypdyr näme diýe? Manaha garış ýol galsa cennet etdigeli tawf burungydan ziyada eylegil havf. Ey musulman dipdir. Seni beheşte Hudaý iyi berse, birje garşy galsa, inni beheşte aýaň uzatdyň beheşte girjek ha. Garşy galsa cennet etgeli tawf. Birje garşy galdyr, inni beheşte giramal ha. Aýaň okladyň girjek. Burungydan ziyada eylegil havf. Öňküden nebeter korkyn kan bolsun Hudaý Taalaň azamatyndan korkdy dipdir. Emma iyili eger dowduk lebinne bolsa paýyň umid üzmekke gafirdir Hudaýyň. Hudaý saklasyn cehennemiň düýbüne aýagynda bolsa, Hudaý maňa rahmatyny salar, Hudaýym mehribandyr diýip bir gapdalan umydyň da kan bolsun diýipdir.
Beheşte girip baryanına bolsan korkyň ba bolsun. Cehenneme baryanına bolsan umydyň ba bolsun. Ine ak aqidaşy, ak ýolşy. Dogurca Peygamberin üstünden taşı zamanaçyly gelýänje dogurca gurrunş. Adam ýene aýdýan, hayır doga durşuna peýdadyr. Aslyn şoň dogasy bilen gönje bir hesap jenneti de bolarsyň. Emma öz diliň menen "Ýok men zatdan gorkym ýok, we ýüregiň öçeginden men gorkym ýok" diýmek dogry zat däldir. Emma Peygamberimiziň ýaşaýyşynyň ýyzynden. Başonnaga wagtymyz bar häzir. Abdullah ibn Rawaha gözünden ýaş aktyryp ograpdyr. Aham musulmanlar qiyğırıp dua edipdirler. Sahibakumullah dafa ankum raddakum ileyna salihina. Ey musulmanlar, Hudaý ýoldaşyňyz bolsun, aman gelediňiz diýipdirler. Emma Hazreti Abdullah ibn Rawaha o jeňde şehit boljagyň biri, baş boljagyň üçlenjisidi, ol goşgoşmany durupdyr. Lakinni as'alur rahmana maqfirah biharbatin tanfudul ahşa'a vel kabada. Size dua etseňiz etýänsiňiz sagaman gelin diýipdir. Men on dua edemek diýipdir. Men dua edýän Hudaý men günämi geçsin. O birdeşi kafir meni naýzy bilen vurup içegemden bagrymdan geçip Hudaý ýoluny öltüm da ilahi amin diýip goşgoşman durupdyr. Aham aýrylşyp ograpdyr kerwen. Hazreti Zeyd ibn Arqam aýdýa Abdullah ibn Rawahan gurruna ahyrky gurrun men aýdyl tamam edipdi. Kuntu fi hijri ibn Rawaha falam ara waliya yatimin kana hayran min. Hazreti Abdullah ibn Rawaha bariya atiya diýesi bilen arkasynda bir yetim joglan näwamışdy. Şonu saklaýanmışdyk, onu alyp gitipdir öz bilen bile jeňe gaşy. Aham şu yetim joglan Zeyd ibn Arqam näme diýär? Meni Abdullah ibn Rawaha alyp gitdi we ardyna mindirdi. We baryadyk. Oham ýolda baryaqa goşgu okydy. Şahirmişdi Abdullah ibn Rawaha. Ve abal muslimuna ve gadaruni ve la arji ila ahli wara'i. Hay Zeyd ibn Arqam diýipdir. Jeňden soňram görersiň musulmanlar ýygyna gaýdar diýipdir. Men şeýle şehit bolup ýatanlaryn diýipdir. Bilim adamlaryň ihlasy bitin ha. Aham şey diýip kän goşgular okydy. Aham Zeyd ibn Arqam bir yetim joglanmışdyk, Abdullah ibn Rawaha şonu saklaýanmışdyk. Dädesi ýalmışdyk da. Aham Zeyd ibn Arqam aýdýar, men özüm ağladım diye. Şoň gurrunlaryň goşgularyny eşitip. Aham eli bilen urdy, "Goýaýt oglanyny" diýdi. "Näme işgaly bar? Goý men Allah ýoluna janym çyksyn, fa astariha min ad-dunya wa nasabiha wa humumiha wa ahzaniha wa ahtasiha." Şu dünýäň kelle agyrlaryndan, narahatlarynyň, ızalaryndan, sahtiýlerinden, gurrunlarynyň sawulşyp jennete gaşyn gidaýynna näme işgaly bar diýdi diýe. Aham ýolla saklady, diýesinden ya atyndan düşdi we 2 rekat namaz okydy. Abdullah ibn Rawaha. Ve aqabahuma du'aan tawilan. Thumma qala li ya gulam. Aham düşüp 2 rekat namaz okydy. Ve uzak kän dua etdi diýipdir. Aham dua kabul bolsun edip jana gullydy maňa. Menne faqultu labbeyka, labbeyk diýip aýtdym. Qala hiya inşaallah aş-şahada. İnşaallah men baran yerinde şehit boljak diýipdir. Hudaýdan kän diledim diýipdir. Ine ibn Rawaha gurrungy. Hazreti Abdullah ibn Rawaha. Yani isteýär onsoň bir ruh burun çykmaly, Hudaý ýoluna çyksyn diýip. Jennete gaşyn gitsin. İman kamil, iman beter bitin. Burun şu kalbotdan, şu cesetden, şu göwreden ruh çykyp gitmeli. Jan başga, ruh başgadyr ha. Ruh çykyp gitmeli, oý beheşte gaşyn çyksyn diýipdir. Hudaý ýoluna feda edýän janym diýipdir. Goý janymy bereýin, emma şu ýurtlarda mesjid medrese ýörüýsün diýipdir. Janymy bereýin, goý şu ýurtlarda Allahyň hukmy ýörüýsün. Goý şu ýurtlarda mesjidler, ulamalar, qarylar döresin. Goý şu ýurtlarda Qur'an okulyp durulsun. Goý şu ýurtlarda azanlar çekilip dursun. Oşondan çirim näme etjek? Janymy berjek diýipdir. Janymy berjek diýipdir.
Näme işgaly bar diýipdir. Şehit de bolýar inşallah indi kefde Hudaý köklediginden geler. Ýöne ey jawan dost, ey musulman dost. Özümüzi geleyliň. Özümüz pikir diýelim, ýörekdaşyň gözläp gör. Näme diýip dine hyzmat etýän 5-6 neferiň arasynda galmaly. Hala alymda bolsun, hala mally bolsun, hala pully bolsun, hala zeriňlikde bolsun, hala dilinde bolsun. Näme diýip belli 5-6 nefer haýyryň arasynda aýlanmaly. Belli bir kömek etýän, belli bir aýlap duran adamyň arasynda aýlanmaly din. Meger Kur'an-ı Kerim, meger İslamiyet 5-6 neferin kimi? Ya bütün İslamiyet, bütün Müslüman belki alem cehennem çürümme. Näme diýip dilinden hayırlanmak, golundan hayırlanmak, malından hayırlanmak, ýözüniň zeriňliginden hayırlanmak, tiz huşlugyndan hayırlanyp da dini İslam'a kuwat bermeden çürüm, hyzmat etmeden çürüm, o janymyz feda eder serýany ola häzir berdi. Azajyk malyňda ya öz dilinde ya her näme bolsun, oturda özümiz pikir diýelim göreme. Pikir etmesek de özümüz galar, zähmet çeken başga bir tapylar, özümüz boş galanymyz galar. Öz fursatymyz elliniň galany galar. Öz janymyz, öz wagtymyz, öz fursatymyz gaty makak, daş bolmakak, agaç bolmakak we gara ýeriňe teni göwrämi tykmakala fursatyň gadryny berýän. İslamiyet, ak yol, Kur'an-ı Kerim hyzmat etmeli bireme. Bendiler gözden, näme diýip diýjäň ýaryna tomsyň içinde saat 11 bolupdyr. Ýani işler hekaýe bolup geçmelimi? Gesse bolup geçmelimi? Kimi ötmeli şu gurrunlar? Kimin içinden geçmeli? Kime eser etmeli şu zatlar? Kim amal etmeli şular? Ya ýöne gurrun bolup galmalymy şular? Haçany çeli gurrun bolup galmaly. Kıyamatyň alamatyndan diýipdir ulamalar. Bir zamanlar olar fakat kıssa olar, gurrun bolar. Hiç kim amal bilen işi ýok bolar diýipdir. Olardan bolamaýly. Hakikat zat, doğru gurrun aýdylmaly bolar rahim. Näme diýip doğru basylmaly bolsun. Doğru däzade halk açyp oty, çykaryp oty, doğru gurrun basylmaly bolmaly. Şu doğru gurrun bir işi. Kıyamatyň alamatyndan gurrunle bolar diýipdir. Emma kıssa bolup galar, hekaýe bolup galar. Merde amal bol. Çık orta çıkma gerekke. Malyňdan, güýjüňden, ilmiňden, diliňden bilmänçik bolup gezme. Eşitmänçik bolup gezmäýin. Ay bada diýip goýma. Bada dersen özüň, ey musulman, ey sesimi eşitýän. Öýlenmedik. Oglaň uşakly. Oglaň uşak bolmady. Hemmemiz musulman ki, benneleri gözden janymy ortaga oklajak diýip otada bir aglak gaýtdy. Ýolda düşüp namaz okuýdy. Namazdan sonra aglap doga edýdi. Hele ýoglaň uşagdy gözleşip oty Medinede. Uzak diýen iş ýok. Hele ýoglaň uşagyň äpber inneme diýdigimizde o muga zaruraty barmyşdyk. Bar janymy ortaga oklamalylanmyşdyk. Emma şu mahal näme? Şu mahal näme zaruratymyz bar? Hani owalardaki mektepler. Hani ne kadar nefer häzir Ebu Hanifeň adyny eşitmändir. Dehretun urun bilene mollala mektep okutdiye bir tovar oloqan bir owalara bardyk diye oloqan gyýy oglanlar gelirler zenanalara öwrediýär elbetde. Namazda otiqaq alhamdulillah wallahu okuyar. Häzir eşitmezak otiqaq ettehiyyatı okuymalygyny diýýär. Kim ýetirmeli şu ýagdaýlary? Näme diýip belli bir adamyň arasynda galmaly? Näme diýip belli 5 neferiň arasynda galmaly? Aýa kıyamet ýokmy? Hesap kitap ýokmy? Bir gün Muhammed Resulullah sataşmalylarmy? Şefaatyna umydymyz bolmalylarmy? Bireme tamakin bolmalylarmy? Azajyk pikirni bolmaly bolar kim? Otiqaq alhamdulillah okuyup salam berýär diýerler. Häzir ettehiyyat okuymaly, Allahumma salli ala okuymaly eşitilmändir. Bireme gayrat edeýin, ihlas edeýin, din gaýgysyny edeýin. Benneleri görüň, öwrläp benneleri görüň diýämali. Hudaýa men janym, ahyrda ey oglan, inşallah dogan kabul olur, men şehit bolaryn inşallah diýýärdi. Allah Taala iman abruýdan aýyrmasyn. Allah Taala galplaryňyz nuri imandan dolu etsin inşallah. Hudaý Taala öýleňiz nuri imandan dolu etsin. Hudaý Taala zindigiýiňizde bereket bersin, süýjülük bersin. Hudaý watanymyz emniyet, agdy birlikden aýyrmasyn. Mescid, medreselemiz, hüjürlerimiz, azançylymyz ýörüp durmakdan aýyrmasyn jan Hudaý. Bir alhamd qul huvallah Suriye Falaq we Nas goşup okuýaýlyň, ötelleň ruhyna bagş edip ýylgyny doga edersin inşallah okuýber.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Pira ilahi amin. Kan ختم Kur'an-ı Kerimler, ihlaslar, salavatlar okuyorduk deyiptirler. Amin can huday. Amin ya ilahel alemin. İlahi amin. Öylerde mehabbet, bereket, ağzı birliğe dua ediyor. İlahi amin. Mescid medreseleri yürüyüp durma. Parahatçılık, afiyet, emniyet olmak. İlahi amin. Mescid medreselerimiz yürüyor. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucibet da'avat. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. İnşallah inni keyfte gazve mu'ten idin Allah.